Mukam Ergeş diýilen sen şeydämi? Men şol. Şimdi şu Farhat diýilen oglany sen tanaýanmy? İlk şondan başlaly. Men şol Farhat diýdi, ol diýdi, bul diýdi, hiç kim tanamok. Ýani men adymy goýup görler, aňra hiç elinde dokazatstva da ýok şolunda. Şo da suwd edip berseler, men gatnaşaýyn şoňa suwd edip berýän elde nämes bar şolunda, şo men aňarda bolam. Bolýa. Indi seredin şurada Mukam, yani men size bir link silke uratdım. Şu yerde Allam Rahim bilen, yani Farhat ikisi efir edýärler, geçirýärler. Şonda Allam Rahim şey diýdi. Onun adyna Bekan Ergeşew diýerler. Mukam Ergeşew şeýlemi? Ine Mukam Ergeşew, ine ayarlygy erkekligi belli däl bir ýigit bar, şular ýaly doğduğuny gaşlaryny böwep beren bir haramzada bar. O kim ayal mi erkek mi belli däl. Ýöne şu taýp bir giden oglanlar ýertipdir, ine şu. Ine ýüzüne seredin bir adam tapaty bar şu haramzada. Şuň özi asly däne etrabynyň etrap merkezinden ýene taýy şu taýda ýaşap berine seredin. Seredin öz çağaňyzda ine şu haramzada çağaňyz biziň biýigine raýatlanmada hüjüm etmekde esasy gurnaýjylaryň biri bolan. Şu taýyp baryp ýeňil maşyny adamlar ertip, şol azyz bilen merdana hüjüm edilenni, şolara meçew berip, şolara komanda berip, görkezme berip duran, ine şu siziň ogluňyz. Birinjiden meň maşynym ýok. Ýaşly. İkinciden ben hiç gel haberim ýok, onu men pendik dedim. Gaýsy kalan moýun dedim. Olar bilen diýdi araşdyrda dedi oturdum. Indi seret Mukam, indi şöyle böyle wagtyň alyp oturmaýyn köp. Seni Lewat belaýatynyň däne etrabynyň merkezinde ýaşaýar diýdiler. Ýok, men Dänewli däl, hiç açan Dänewli däl men. Ben Teyl şäherinde dolan, Teyl şäherinde ölersem, propiskam torşy seýji. Etet, näme diýjekdim? Yalan maglumat azatlar, men gejemem kakama maňarda däl. Ondan bir şu taýda bir iki sany açkyl oglan gurrun etýärde, maňa linkini uratdylar, gyzlar, oglanlar. Ondan heleymi, näme sypaty näme. Men medeni işgär, men söwgüni gurlemän, söýmeýän, ýani halamok da. Men medeni işgär olan soň men özüme gelişdirmeýän şu zada. İki sany oglan çykyp şahsiýetime birazcık mito gurrunlar etdi-de. Şutadan eğer şu ekran kayd yapılan olsa iki ýene bir tane gurrunum var olanlar. Eğer ayal dogonun olsa men hapa gurlemeyin. İki ýene ayal dogonun olsa bir azrajyk bir arnamysyň olan olsa gaýrat etmen barada gurrun etme. Bak, men äli entäksiziň araňyza gurry giremok. Ve girmeňi mislemok. Eğer gireýsemem gaty ütkeşki zatlar bolar. Men size suwd edip berýän şo men ýerde bolanmyna. Gaty ýalňyş görleýäňiz. Ikiňem. Bul serawyny okaýd edilip çykýar. Senem ekran zapis etdi, şonu goý internetde görseler. Aktivistler näme alyp bilmediňiz bar şo menden. Näme men 2000 men arada pamoymy birja şüphem bar. Bir tane oglan bana jaň etdi, aktivist bolmaly olam. Men ýadymda Kuwançmady, beýençmi. Şeýle toýmy geçirip berýän bir zat diýip. Ondan men bir fiýat jagaz goýdum, şo puluny aýtdym. Näme sen zwizdamy, näme diýip goýdy. Şol bolmagy mümkin. Eğer sen olsaň, bratkam sen nomeryň taparyn menne. Näme gurrun bolsa aktivistler bana jaň edýän ýöne yalan zady aňyr goýmaň, gaýrat edin. Yalan zatlar men aňyrda ýokum, men öýdäkileri suwd eden ýaly. Eğer isleseňiz men suwd edip berjek. Hani bıçakladı, näme etdi? Suwd kana bıçaklanan adamyň suwdnamaty barmy eliňizde? Balinsada ýatdymy şol adam? Hani görkeziňe? Eğer şol zatlar dogry bolsa-da haramzada diýen, o Afganistanlyň biri gürläp tura haramzada diýen. Haramzada bar, edilsen haramzada o. Brat, düşündiňmi? Men agzymy bulasym gelen ýok saňa da. Ýaşyma görä, hani sizde normal oňat gurrunlar bardy. Hani
siz özüňiz Chrome'u alyp barýadyňyz kameranyň garşysyna geçip. Şunu haram näme samsyklar bilen. Adamın şahsiyetine ine değmel değil ya da ine vatne tomaşaçılar adamlar ine hakik mukam şumat ayda oturda. Şöyle yanım bir zatta mukam diye yankı diye konsulluğun işgärleri bilen diye şöyle diye arası var diye zadı var diye şu konsulluğun işgärlerinin talabyna laýyk. Men hiç birine tanamok, men konsulsa da baramok. Sebebi men näme işim bar? Men 2026 ýyly pasportumun etat nämesi bar? Kimligim da bar 4 ýylym bar da 4 ýyl kimligim al. Hiç problemim yok da men. Ben konsulsada näme işim bar oşun şoňa haýran galan. Gelin geçin konsulsan kamerasyny görün, açın kim bar? Kim näme etýär? Näme maşyna bar? Izarlan o edil sizde şo şon ýaly eliňiz ýetýän bolsa hemme zada da izarlan. Sen nereli mukam? Melle bakly. Bu arada gidýär gurrun. Vay mukam birinci gedekden böyle görüyorum. Yapacak bir şey yok yani yalanları ortaya çıkarıyorlar yani yalan boş şeyler çıkartıyorlar. Mukam men dogry aýtsam seňem ýüregiňe düşündirin her gerek jaň edip bir agam gaýrat et şu hakykati bir bilsinler aýtyplar diýdim. Ay ahiri saglasawat edenigizde taňary ýalkatyny aýdýan. Yok problemasy yok var. Ben karoçy öýdäklerem ay goşulma men öýdäkleri goýamok şu taýda şo zatlary görmäni, zat etmäni. Toşda ejem ýüregi ýarlypdyr, ejemi Ejemi berdim bana. Birinci videolar var. Ejemi berdi. Bu näme boluş? Nämeler. Aýtdym, ýok, spokojsy. Beýle zat edem. Onuň gyz doganlaryma şykalama jaň edip, dakazat edip, öýde zat diýip, daşy biziň video çekip zat edelerimiz var. Aňarda ştotu TikTok'a video goýup zat edip de. Olaram gorkudan videolar uda dedi. Orada men bilen çeken videolarny beýtmäň o wagtynda gaýrat. Näme gurrunňyz bolsa geliň jaň edin men liboy internet sitende nomerim ýazykly YouTube bolsun, Instagram bolsun, TikTok bolsun, kontakt, liboy bir internet mediada nomerimdir. Aňardan jaň edip bilýäňiz, problema ýok. Näme soraňyz bolsa men jogap berjekse-de ýöne ýalan zatlary goýmaň. Aňarda kim aýdan olsa da aktivistlerden men biri nämemi yalan gurrunlar. Ýöne bir zat aýdaýym, oşol gurrunlar bolup YouTube'a çykyp bar. Hemme tanış oldum da, men tanamadyk adamlarym tanady. Spasibo zaýtyldy. Ondan bundan sonra ýa-da her ýerde aýdýarlar şu mukam çağır diýerdiler da. Onda men şu ahyry seňulene şeýledim etdim. Onda sen ruhsat edýän şu TikTok'da Bol paýlaşay brat, problemasy ýok şoňda. Yani görsenler yine de aýtan gaýrat edin menden alyp beriňiz bolsa jaň edin. Ermen ýalňyşym bolsa men size düşündireýin. Ýesi bu näme diýeýin. Men ýalňyş bir zadymy görkezdim da şutnama näme üçin şo taýda video goýupdyrlar da şo men ýüzümi etat nito videolardan näme üçin aýdymçylyk eden videolarym bar aňarda näme üçin şolary goýmadyr. Bot men medeniyet işgäri bolanmy tuğ etmädirler şo taýda. Karoçy men ýüzümde hiç saat ýok, şu adam şol ýüzüm. Ýene de videoda şol ýüzüm. Koýa gitdim şu ýüzüm. O dogry aýdymçy bolanymyz üçin bir halkdan ütkeç görmän üçin geýinýär. Problemasy ýok. Ütkeç hem geýlemi dok. Prosta o iki olanyň ýalňyş gurumy bar. Haram birde gyzmy aýalymy belli däl şahsiýeti diýip de ýalňyşan bratçan ýene maýdaýan bar. O men hiç çağan bar, 40 sany gyýdym bar. Ene mehriban adamlar hakykaty gördüňiz. Mukam hiç hili dahyly ýeri ýok, şo ýerde.